otlandıran bir aydım. Şol aydymyň dörüşini öz agyndan eşiteldi. Ne edip döredi? Sözlerini ne edip ýazyldy? Aslında kovsip şonýaly Kos. aydym diýen aranjirovщикка. Aha. Bu diýdi, gow aydym ma diýdi. Hawa. Teň sesiňe de gow gelişe diýdi. Hawa. Bolýa diýip bardym. Dinledim, gowardym. Çyndan gow aydym. Bolşy ýalayt. Hawa bolşýaly. Anan gönşogyn galasaýdyk. Sesini ýazdyňyz. Hawa. Anan ertesi gün taýin edip berdi. Hawa. Allym. Siz şol aydyma sesini ýazanyňyzy nuska görnüşini dinletdilermi bir? Ýok. Gowsy tanaýanlar, bilýänler, başga aydymçylarym barýan wagtda bilýänler gowus heňi bular ýaly, heňi şular ýaly aýtmaly diýip öz öwretje. Ha. Ne bärsine beýtmeli diýip öz görkezýär. Dolanma inni zalim, yadıma salma barın. Şu taýnam kowsun ala. Hawa. Aha. Onuň aydymy allym elime. Näçe gün dinläp gowaryp. Näçe? Ontoň ay 2 gün näme dinledim. Ken na. Hawa. Beýle kaýdanlarym şey 2 günde dirre uçup gelýär. Dolanma inne dalym, yadıma salma barın. Gerek wagty didarın, soramadyňla halym. Terk etdiň men gynalym, göz ýaşlarym doýmanym. Sen tili öwrendim, minne geçneme dolanma. Soňşam soň senden näme sen geldim. Seýwemem bargan wagty meni tegalym. Ensizce günlerimi elimden alma. Soňşam soň senden näme Sevdim senden canan, razı olup bakmalan.